Sunwatun aşığı. Salam mehriban tamaşaçılar, iyi birleşler. Gahrman arkadağımızın sayesinde sizin her bir günüňiziň bagtyarlygy, rowaşlygy beslenmäni, täze ýylyňyzyň düşümli bolmagyny, gahrman arkadağımyzyň janynyň sag, belen taşynyň aman bolmagyny arzulap, Sunwatun aşygy gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna tomuş etmäge çağırýas. Mehriban ýerleşler, bugünler ýurdumyzyň ähli günjekleri bayramçylyk lawasyna beslenýär. Gahrman arkadağımyzyň daşyna berk çewsleşen agdywer halkymyz täze ýyl bayramçylygyny uludan toýlaýar. Biziň aýdymçymyz, bagşymyz Türkmenistanyň halk artisti Suhan Oraverdiýew bugün biziň bayramçylyk gepleşigimizde mehmançylykda. Suhan aga, sizi hoş gördük. Suhan aga, biz täze ýylyň bosagysyny Gahrman arkadağımyzyň tagallasy bilen şu ýylymyz uly üstünlikleri, uly rowaşlyklara beslenen ýylymyz boldy-da. Biziň sunwat işgärlerimizden dawaralaryň, her bir üstünlikleriň ilkinji şaýady bolýarlar, ilkinji wasfçysy bolýarlar-da. Begenlerji, gowanyrji wakalarymyzyň bir şu açylış dawaralarymyzyň bir ilkinji wasfçysy bolup çykyş edýärler-da. Şu jemlenip gelýän ýylymyzda gazanan üstünliklerimizi, medeniýet, sunwat ulgamyzdaky ýeten sepetlerimizi bir buýsanç bilen aýtyp geçdik. Gahrman we mehriban arkadağımyzyň bize peşkeş beren bagtyarlyk döwrüne her ýyllamy özüne mahsus adylyny elýär. Hormatly prezidentimiz şu geljek ýyllarymyzda şeýle bir pähim paýgasy bilen öz munasyp batlaryny dakýada. Şunu şu tamamlanyp gelýän ýylymyzda Türkmenistan rowaşlygyny watan ýyly adyny götürdi-de. Näçe ýola şol taryhy wakalaryň şaýady bolup Türkmen sunwatynyň dünýä ýaýylmagyna bir çekilen rahmetlerim yerine düştü. Muňa mysal edildi. Daşary ýurtlarda gurnalýan Türkmenistanyň medeniýet günleri diýjekmi ýa-da dünýä ýüzünde bolýan konsertlere türkmen aýdymçylarynyň gatnaşmagy. Bu zatlaryň hemmesi bir uly zat. Şol tanap geçden gaty kändat almalaşdyrly. Gahrman arkadağımyz bizene täze kitaplaryny peşkeş berdi. Aýdymçylar, sazanlar Gahrman arkadağımyzy özüne halypa tutunýar. Şondan hem ruhlanýar. Gahrman arkadağımyz şu bagtyarlyk zamanasyny peşkeş berdi. Şu bagtyarlyk zamanasyna ýaşamagyň özü bagt. Şeýle ajaýyplary wasp etmegen biziň paýymda düşýär. Biz her bir ýere baramyzda, haýsy döwlete baramyzda biziň arkamyzda, arkadaň baglyk üçin biz şeýle arkaýyn çykyş edýäs. Gahrman arkadağımyň bize goýan ýollaryny, bize goýan şeýle bir ünsüni duýup biziň ruhumyz galýar. Haýsy döwletlere baryp çykyş edemizde mysal edip aýtsam, ýan ýakynda Kırgızstan döwletiniň Oş diýip şäheri bar. Ana şo taýda da Türkmen aýdymlary bilen Kırgız dilini aýdymlar bilen çykyş etdim. Şo taýda da biziň döwletimiz barada şol başga döwletden aýdymçylaryň gyzyklanmasy gaty bolýar. Sebäbi biziň ýurdumyz bir dünýä nusgalykly işler alyp barýar. Biziň Türkmenistan döwletimizde hiç kim meňzemeýän bir nusgawy siýasat alyp barýar Gahrman arkadağymyz. Gerek bolsa şu aýdym bilen halkyň ruhuny galkındyrýar. Gerek bolsa goşky bilen, sözler bilen halkyň ruhuny galdyryp bir bagtyarlyga bir ösüşe tarap alyp barýar. Gahrman arkadağymyň bete watynyň üstüne oturup şeýle bir erketmegi ol halkyň ruhuny galkındyrýar. Görelle bolup şo geljege bolan ynamyzy artdyr. Türkmen halk sağlamy dutargyjymyz täzeçe dil açdy. Gahrman arkadağymyň halypa şäherlik ýoluna goýan ünsü netijesinde ençeme şeýle bir gowy sesli halk aýdymlary, gowy ýerine ýetirip bilýän şähertler peýda boldy. Şu zatlaryň hemmeden Türkmen sunwatynyň ösmegine. Ýan ýakynda şeýle bir ýene bir begenlerji, gowanyrji bir hoş habaryň şaýady bolup, ýagny Türkmen halymyz biziň UNESCO-nyň maddi däl medeni gymmatlyklarynyň sanawyna girdilmäniň öýden bir ýene-de bir begenlerji wakalary biri boldy-da. Şu Gahrman arkadağymyzyň biziň ähli bir milliliklerimize goýan sarpasynyň beýikdigini ony dünýä derejesine götürüp biziň Türkmen halkymyzyň halkara awraýyny artýanyny biz her bir ädimde duýýasa. Biziň Türkmen halymyz şu yer toglugynyň halky nirde görenler de şol aňyna ýam ornana görenden Türkmen halysy.
Gahrman Arkadamyň bize peşkeş berýän kitaplarına da şol giňden beýan edilýär şu türkmen halyň şeýle gademiligi, bir sulwat eserligi şu taýda bellenip geçilýär. Hakykatdan bizim türkmen halymyzda goňýar. Her bir öýde häzir etçenli türkmen haly özüniň aýdymlamyzda da wasp edýär. Halçylamyzda türkmen halyny wasp etmedik bagyşy sadanna aýdymçy ýokmy kadýar. Ikrar bol eleme, şöhretide, gayretide arkada. Baltıyarlık dövrün berdin iline, şöhretide, gayretide arkada. Yaşıllığın arifana parlayar, bütün dünya vatanı paylayar. Dilim bilen aşıklar Yahudiyar, şöhretide, gayretide arkada. Arkada, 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 Ulak yaşayır arkada. Arkada, arkada, Ulak yaşayır arkada. Düşleri berip bedew badany, güllet yersin mehret şoyup yurduny. Halkın toğa edýär edi gadyny, şöhretide, gayretide arkada. Yaşıllığın arifana parlayar, bütün dünya vatanı paylayar. Dilim bilen aşıklar Yahudiyar, şöhretide, gayretide arkada. Arkada, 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 Ulak yaşayır arkada. Arkada, arkada, Ulak yaşayır arkada. Yaşıllığın arifana parlayar, bütün dünya vatanı paylayar. Dilim bilen aşıklar Yahudiyar, şöhretide, gayretide arkada. Arkada, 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 Ulak yaşayır arkada. Arkada, arkada, Ulak yaşayır arkada. Ulak yaşayır arkada. Suhana şu yerde bir buýsanç bilen medeniýet sanat ulgamyzdaky üstünlikler ýatlap geçemizde. Şu häli şimdi dünýä döwletlerine de biziň medeniýet sanat işgärlerimiz gatnaşyp medeniýet sanat işgärlerimiz dünýä döwletlerine de tapara gidip biziň şu türkmen aýdymsal sanatymyz dünýä döwletlerine de ýaýyp gelirler-de. Şu ýylyň dowamyna öz döwredijiligiňizdaky üstünlikler hem buýsanç bilen ýatlap geçseňiz. Sunwat işgärler, aýdymçylar, sadarnalar elmada ama şu türkmen sunwadyna goşmaga umtylýar. Daşary ýurtlarda saparlarda bolduk ine ýan kaýçynaly Kyrgyzstan döwletine boldum ýan ýakynda. Ondan öň İran goňşy döwletimiz İran İslam Respublikasyna bolup geldik. Ondan öň Germaniýa döwletinde bolup geldik. Goňşy döwletimiz İran İslam Respublikasyna Türkmenistanyň bedelet günleri geçirildi. Oňa da akşam gatnaşyp geldik. Türkmen halkynyň şu aýdymsal halkdyň, şahandaly halkdyny biziň aýdymlamyzda, eserlerimizde, kino filmlerimizde de tarihimizde nazar saldygan görnüp dur. Şoň üçin daşary döwletlere bedeniýet günlerini geçirilenine biz ýokary derejede geçirýär. Ýyl we ýylla biziň haýsy uğurda işleýäňizi seretmezden aýdymçy bol, sadarna bol, şu ýurdumyza watansöýçilik bilen hyzmat etseň, ýurdumyzda geçirilýän çärelere akşam gatnaşsan,
Bizim yurdumuzda, tiwatımızda, şähermizde wasp edip, aýdym düzüp, halka hödürlesem, süýgü barada aýdymlary köprek aýdyp, halkyň süýgüsini gazansaň, ahyrman arkadaşymyz tarapyndan hökman dowlatda bayraklar berilýär. Şol zatlaryň özü ýene-de tutan ýerlige, yksamlyga, bir hasam dekilin işlemäge, ösmäge mümkinçilik töredýär. Zülfleri toğlan toğlan, misli bağıt bolu doğlan. Zülfleri toğlan toğlan, misli bağıt bolu doğlan. Karaşıp dur bir oğlan, bir verine baksana. Karaşıp dur bir oğlan, bir verine baksana. Aksana, aksana. Gördüm yaramen, bir verine baksana. Men geç gördüm yaramen, bir verine baksana. Aksana, aksana, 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 bir verine baksana. Gahrman arkadaşymyzyň tagallasy bilen ýurdumyzda zekinli ýaşlary ýüze çykarmak üçin her ýyl beýatlaşyklar geçirilip durda. Ine bularyň birim ýanglan ýarym telebiýatlaşygyny mysal alyp bilýäs. Ýylyň parlak ýyldy beýatlaşygy şeýlede garaşdyrlyk merjen näneleri kijijik zekilerimizi ýüze çykarmak üçin bir uly ähmiýeti barda. Ine ýanglan ýarym telebiýatlaşygyna siz eýýän bir neçe ýyllardan beri emin agda bolup gatnaşyp gelýäňiz. Şu ýurdumyzyň bir ähli künjeklerini ýaş aýdymçylarymyzyň zekinlerimizin kemale gelýänligi bir emin agda hökümini şu ýylyň dowamyna bir nähili täze zekinleriň ýüze çykanyna bir özüňiz bir buýsanç bilen, begenç bilen, gowunç bilen şular dogrusyna görüň berseňiz. Ýanglan diýarym telebiýatlaşygy diýende, men özüm ýanglan diýarym gatnaşypdym. Ýeňiçi bolupdym. Şol ýadyma düşýär. Şol ilkinjileriň hataryna şol ýanglan diýarymda ýeňiçi bolmaklygyň özü bir ýütköçük zatda bagyt aýdymçy bolup şo ýeňiçi bolmaklyk bol ýatyn. Onsoňam şeýle beýatlaşyklaryň ýeňicisi bolmaklyk ýene-de täze bilen sepkitlere itermäge bir uly ähmiýet berýär şeýle-de höwes döredýär, ynam döredýär. Şol ýanglan diýarym diýilende şo özümi gatnaşyrym ýadyma düşýär birinji bilen. Emin agda bolanda da
Ýöne görşen baha bermeliler. Şu ýyl ütköçükkä gurnadyk da. Diňe ýaňlan diýarym çäresiniň aýdym taýyny geçiriljek güni barman öňünden baryp özümizden şonuň ýerine ýetirjiliginiň has kämil bolmagyny gazanmak üçin taýýarlyk pursatlaryna gatnaşdyk. Şoň ýaly ýagdaýlar boldy bir hili gyzykly bolýardy şol. Şonuň üçin hem emin gerek, şonuň üçin hem halypa bolum gerekdi. Diňe biz baryp şo taýda baha galdyryp oturmadyk da, şolar bilen deň gatarda taýinlaşdyk. Sebäbi emin agdalar taýlananda halypa diýip taýlanýardy. Hawa. Odan şol hasam bir halka kämil derejede görkezmek üçin zähmet çekdik baryp. Onsoň şol ýerine ýetirjileriň arasynda bir aýdym sadyň bir ähli bir orlary bar. Meselem opera sunatyna diýişlerek vokal aýdymlar ýerine ýetirýärler ýa halk aýdymlar ýerine ýetirýärler ýa-da estrada aýdymlaryny ýerine ýetirýärler-de. Maňa syn berenne esasy maňa tawşyrlayan aýdymçylar. Halk aýdym aýtýan aýdymçylar seretmegi ýa-ni syn bermegi. Käýerlerini artykmasy istede bolanok, kem istede bolanok, şo zatlary seljermegi, syn bermegi maňa tawşyrdylar. Şoň üçin hem ýaňlan diýarym, telewatdeşigi ýyl-ba ýyldan derejesi artýar. Sebäbi ýaşlar hem şonu görüp, indiki gatnaşjak ýaşlar, oglanlar, gyýlar, şo ýaňlan diýarym görüp, şo dereje ymtylýarlar. Şoň üçin elbetde bir ýerde durmalylar, ösüş bolmaly. Ýyl-ba ýyldan kämil bolmaly. Jemleji tapyrda gowy çykyş edip, gowy seslerini görkezýärler boly. Ana şo taýda biziň adamynyň ýerine düşýär. Suhan aga, ine bugünler ýurdumyzyň bir ähli künjegi toýluwasyna weslenni. Biziň halkymyz bayramçylyk ruhuny, täze ýylyň bosagysyny, täze ýylyň näme? Bir ähli ulydan kiçi her kim sowgatly bar ýa-da täze ýyly bir täze üstünlik bilen, täze bir maksat bilen, täze arzuwlar bilen garşylaýa, täze aýdymlar bilen aýdymçylar halkymyza sowgat edýärler. Ine siz täze ýyly näle garşylaýaňyz, näle täze aýdymlaryň üstünni işlediňiz? Bugünler täze ýylyň bir näle joşguny, şowguny sizi nähili galkyndyr ýa? Täze ýyl bayramçylyk, ütköçük bayramçylykda ähli halk bolup bellenýär. Muňa elbetde hemme kişi garşýar. Gelli täze ýyl bir täze aýdym işledik da. Kerim Ilyasyň sadyna Türkmenistan halk artisti Atajan Berdiýew aýdymçy gyýdymy Leyli Ökdir we hem aýna Seyitguli we şonuň 4 bolup ýerine ýetirdik. Ulu konsertleň bir bedegi bolar diýip garaşýar. Gelin önüne siziň ýerine ýetirmeňizde halkymyza, tamaşaçylarymyza bir ajaýyp aýdymy täze ýyllaryna bir sowgat höküminde halkymyza ýetirelim. Dörepdir bu yaşayış, sevgi bilen görkaç yanır bu dünya. Sevgiň gudratynyň ýağýar gar ýağış, melhem bolup ene toprağa siňýär. Sevgiň gudratynyň ýağýar gar ýağış, melhem bolup ene toprağa siňýär, siňýär. Sevgi bilen gözelleşýär gül diýär, sevgi gezer sahralarda, dağlarda. Sevgiň ýörer ýoldasyna güldürer, kuşlar sevgi heňin çalary bağlarda.
şeşlenir ede Füyen ömrün vatan diýip ötüre Bagyt ýoly süýgüden başlanar ede Füyen ömrün vatan diýip ötüre Bagyt ýoly süýgüden başlanar ede Suhanaga şu täze ýylyň basagysyna her kim täze arzu bolan täze ýyla gadam masýada täze ýylda öňüňizde goýan maksatlaryňyzy arzularyňyzy ýyllaşlaryňyzy ýetiräsiňiz. 2020-nji ýylymyz her bir insana arsygal döwlet bagyt getirsin, ýurdumyzyň parahat bolmagyny, her bir öýde toýda baran, çagajykdan gülküsiniň ýaňlanyp asmanymyz arasynda bolup türkmen döwletimiziň mundan biýanada pazarlap ösmegini, gahrman we mehriban arkadaşlarymyzyň janynyň sag bolmagyny, belen başynyň aman bolmagyny tüýsüremden arzu edýär. Elbetde täze ýylda işlemek üçin öňümizde goýan bir maksatnamamyzda aýdymlaryň sanyny has artdyrmak, şu simfonik orkestr bilen täzeden bir janly ýagdaýda konsertler üçin notalar ýazyp goýduk. Geljek ýylda nesip bolsa şonu halkynyň öňünde bir ýerine ýetirer, halky hödürler diýip tamat ýar. Onun biýanada täze şekilde aýdymlaryň sanyny köpeltmegi has arzu edýär. Sağ olun Suhana, gepleşmede geleriňiz üçin, beren ajaýyp gurrunlaryňyz üçin. Size de näme öňüňizde goýan maksatlaryňyza ýetip täze ýyl size hasam üstünlikleri, şowlukları getirmegini, öýüňizde çağaçyklaryňyza bir jan saglyk, awadanlyk hem arzu edýäs. Mehriban ýylaşlar, näme şunuň bilen hem suňatyň aşa gepleşmediň bugünkü bayramçylyk sanyny jemleýäs. Goý gahrman arkadaşymyzyň saýasyna ýetip gelýän täze ýylymyz ırsgaly, döwletli, bir bereketli ýyllaryň biri bolsun. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, bilent başy aman bolsun. Tutýan tutumly işleri münden weýläge rowaj alsyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Mehriban ýylaşlar. Hoş.